Türkmenistana birinji repi getiren Atabay bolýar. Atabay birinji rebaydan Atabay. Tuwelin bu topar reperlerimiz var. Karol kim va şunýal gurrunlar kim birinji getirdi, kim ikinji getirdi şunýal gurrunlar var. Olyn onu şutaýdy nokot goýýar. Nokot goýýar bol Atabay getiren Türkmenistan. Sen bolmaý ýokdurma goýdum meni sen alamany diýdim o sen diwana men perwana mehri cemal. Ağlasan ağlayan men ýeň mehrini göreýin men mehri cemal. Atabayň janryna repam bar eken. Türkmenistana birinji repi getiren Atabay bolýar. Atabay birinji rebaydan Atabay. Tuwelin bu topar reperlerimiz var. Karol kim va şunýal gurrunlar kim birinji getirdi, kim ikinji getirdi şunýal gurrunlar var. Olyn onu şutaýdy nokot goýýar. Nokot goýýar bol Atabay getiren Türkmenistan. Türkmenistana birinji repi getiren Atabay bolýar. Atabay birinji rebaydan Atabay. Tuwelin bu topar reperlerimiz var. Karol kim va şunýal gurrunlar kim birinji getirdi, kim ikinji getirdi şunýal gurrunlar var. Olyn onu şutaýdy nokot goýýar. Nokot goýýar bol Atabay getiren Türkmenistan. Sen bolmaý ýokdurma goýdum meni sen alamany diýdim o sen diwana men perwana mehri cemal. Ağlasan ağlayan men ýeň mehrini göreýin men mehri cemal. Atabayň janryna repam bar eken. Türkmenistana birinji repi getiren Atabay bolýar. Atabay birinji rebaydan Atabay. Tuwelin bu topar reperlerimiz var. Karol kim va şunýal gurrunlar kim birinji getirdi, kim ikinji getirdi şunýal gurrunlar var. Olyn onu şutaýdy nokot goýýar. Nokot goýýar bol Atabay getiren Türkmenistan.